مسئله تروریسم جزء موافقه دوحه است که افغانستان در آینده Zülmey Halizat, Amerika Birleşen Eyalatların Afganistan'ın parahatçılık üçün önkü vekili. Tulu News bilen has söhbetdaşlıkta Afganistan bilen Amerikanın ara gatnaşıklarını tazeden dikletmek ve güçlendirmesinin zarurluğunu naqtadı. مشکل به وجود آورد کشتن زوایری در ایجا. Ol Kabil'e bolan soňky saparyny şahsy orundalygny bellep, amma şonda da maksadynyň iki taraplayyn gatnaşyklary gowlaşdyrmak ayan etdi. من خو حال در حکومت امریکا نیستم و چیزایی را هم که میگم نظریات Halizat Kabil bilen Washington'ın şu wagtky ara gatnaşyklaryny yeterli däl hesap edip we Afganistandaky iki sany Amerika raýatynyň tutsak edilmegi bul ugurda çyllakay buwet bolup dur diýdi. Onuň aýtmagyna görä, bu tutsaklar diňe Afganistanyň peýdasyna bolman eýsem ara gatnaşyklaryň bozulmagyna sebäp bolupdyr diýdi. Şöyle hem ol Guantanamo'daky Muhammed Rahim Afgan bendiniň dosiyasının gözden geçirişini haber verdi. Ol Afganistan'ın Amerikanın daşar siyasatında birinci däldigini aydıp, amma Afganistan'ı Washington üçün ähmiýetsiz pikir etmek hem dogry däl diýdi. Onun inancına göre Amerika bilen baglanşyk Afganistan'ın halkara kanunlygyny, iktisadi ösüş we durnuklygyny üçün hayatydyr diýdi. Halizat Amerika Birleşen Eyalatlarynyň özüni goramak we mümkin bolan howplaryň öňüni almak üçin Afganistanyň hawa giňişliginden angat uçaklary emele aşyrýan diýdi. Şöyle hem mümkinçiliklere göre 11 Desember'de öň bolan ýagdaýda onuň ýaly pajaly wagya bolmaz diýip belledi. Halizat sözünün yine bir böleginde gyzlaryň biliminiň çäklendirilmegini Afganistanyň we häzirki hökümetiň ziyanyna hesap edip, talyplaryň halkara şöhratyna halkara müçbirde menfi täsir edýärligini nakdaýar. Ol gelecek 5 ýylyň dowamında Afganistanyň ykdysady taýdan ösüşlerine her ogurlaryna kanun çarçobysynyň girizilmegine hasam gyzlar üçün bilimiň ellerini tutmagyna umidwarlyk bildirdi. Howpsuzlyk orada Halizat häzirki hökümetiň turizme karşı görüşinde hyzmatdaşlygyna öň ýaly baha berip, iň uly gorky bolan Daesh bilen karşılaşmakda Amerika resmiýetleriniň razylygyny aýan etdi. Ol sözüniň dowamında bu hyzmatdaşlyklary Duhada şertnamasynyň bir bölegi diýdi. Talyplar hem Daesh bilen karşılaşmak isleýärligini açıkladı. Ol şöyle hem Daesh'in azalary Pakistanda barlygyna işare edip, hop abandyrýan toparlaryň öňüni almakda iki ýurduň jogapkarlarynyň hyzmatdaşlyk etmeklerini istedi. Onun inancına göre bu kıyınçılığı çözmek yolunu diplomasi söhbetdaşlyk diýip belledi. Soňunda Halizat yine bir gezek background tutsaklary ýaly meselelerin Kabil bilen Washington arasında gepleşikleriň üstü bilen çözülen ýagdaýda durnukly dowamly gatnaşyklary öpçün etmegi asasy bolup biler diýip naktady. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.